Oňatmarslan. Men başga birine duşanym üçin gitdim. Ol maňa tırnaşar zalyna gabat geldi. Oňatmarslan, dinle meni, men Ispaniýa gidýärin. Sen bilýärmi näme üçin? Men gatyrdim. Oňatmarslan. Maňa düşündirmek ören keyin. Seňle gepleşmäne güýjüm etmedi. Mümkin boş ýurumlardan gaçmana gowalanlar. Men gitýärin. Men ören güýçli seýärin. Ýöne men seň bilen galyp biljekkä. Ikimiz üçin hem gowalar diýip pikir etdim. Gayrat etdi meni gözleme. Ondan men şeýtdiň diýip ýigrenme. Ana kutlayana men täzjiliksin sizinki. Sağ olun abi. İçinde oturup bolyama. Oo, sizinki başına otur ver. Neyle içinde yagdayam? Neyim berdi işte? Ya bar git şutaydı. Ay bar git şutaydı sana diye. Hava bet maşin o, men içinde başka ötkeyen o. Konkretnece köp sağ olun. Bet maşin. Bolya men gideli bolya mı? Oo, yani men gidaýyn berdim. Men sana neyim diye? Bak git şutaydı men sana diye. Çatrak bol. Duşlarla gatnaşarlar. Oğlum Dosyat näçe ýylmy? ay 1900. Pensioner. Senem daň bilen bäşe turup bara hem bekşe azar berip toňum peneklek geçýär günü. Emi olar ýalym garda, hele oğlanlar. Aptawda ýeror berýärler tamam. Aýyny dogrum dara, ýaşaň artynda garlar gerek. Bollay men wagtym bolly halkaýdym onu. Başa koşudan geçer dara. Peşohot. Olana gowma. Näme anlagda degilňe? Ne var? Zorawal. Aýyran. Sana 8 martçy burundan getir ýa. Erkekke aýdyň näme alýar? Balya. Men ata ýürüme makal. Aha. Benim geldim bu çıktığımdan çıkıram. Aha. Benim kosmetik aldım. Ya olana menem aldım mı dinýäni? Bilýän. Ay, sizinkiler yaman owadan gaplananlar o. Adamın ýok. Düğün kızına bunu sormay böyle. Bir paskara paket tapmadyňmy? Yıkıttığım bu dünyada ne bu? Motorun zatyn alsa. Zorawal alýar berýär, düşündiňmi? Her ýyl 12372 oglan söýgülsine gorkunç karapkada sowgat berýänligi üçin taşlanýar. Bu olaryň 12% rapper bolýar. Gelin bu ýagdaýa ykjam gap bilen dur diýelim. Asylym rappermizken. Siz hem öz biznesiňiziň owadan görünmegini isteseňiz, ykjam gapdan gap sakal edin. Ata, sen oğlun var ha? Şu men urdu. Yanımda tirs var burada. Di. Bilemok. Ödem yılgır vurdu. Yılgır urdu. Yılgır oynadım mı vuruyor he? Veyamak, yana katurdu da. Benim urtaylarım var. Valya. Elim boş oldu ben barıp urtaylarım ağrına verir arkayım. Salam bir cappuccino verayım. Salam. Bolya. Başlasana. Yine bir yerini yakayım da. Bolya. Başlasana. İkinciğine. Yine bir yerini yakayım da. Bolya. Yine üçüncüğüne. Derdi bir stakan 15 manat, 3 stakan 50 manat ver gıdıran eken. Men sen 3 tane cappuccino aldım. Nerede 45 manat. Başlığında marketing öğreneyim. Bolya. Siz hangi taraftan gelýärdiňiz? O taraftan mı, bu taraftan mı? O taraftan. O taraftan gelýän bolsaňyz, gelýäňiz sağ tarafynda Grand Coffee diýip ýazyk. Näçe kofe almak üçin ýeriniz? Bir. Netijede 3 tane kofe alýňyz. Başlığımızdan marketing öğrenin. Komiye English düşünemem. Ne bakıyorum? Bilemem. Tamam. English düşünemem. Allah. English.
Apple. Sağ ol. Selam. İngilizce bilemem. Mandarin. Doğru. Sağ ol. Картошка на английском. Potato. Tamam. Спасибо. Огурец на английском. Cucumber. Держи. Спасибо. Гранат на английском. Помегранат, по-моему. Это вам. Спасибо большое. Лук на английском. Onion. Держи, это тебе. Спасибо. Как будет капуста на английском? Cabbage. Спасибо. Как будет на английском? I don't know. Гранат, English. Granat. Так. Bilmiyorum ya başını. Клубника на английском. Ой, блин, я забыл. Морковка на английском. Carrot. Держите, это вам. Спасибо. Лук на английском. Как будет? Я бы на туркменском знала, соған. Это вам. Держите. Спасибо. Как будет клубника на английском? Это вам. Спасибо. Помидор на английском. Как будет? Томатос. Держите, это вам. Спасибо. Как будет киви на английском? Не знаю. Держите, это вам. Спасибо. Лук на английском? Да. Лук? На английском. На английском, я не знаю, не помню. Это вам. Огурец на английском. Это вам, держите. Ой, спасибо. Спасибо. English. Картошка, наверное. Да. Огурец на английском. Гранат на английском. Не знаю, честно. Это вам, спасибо. Гранат на английском. Не знаю. Вы? Не помню. Grenade? Нет. Более точно? And grenade? Да. Спасибо. Груша на английском. Pear? Это вам, спасибо. Клубника на английском. Strawberry? Держи, умничка. Sevinç. Sevinç. Hello, teacher. Saydı ne? Hello, teacher. Öz sesindeysin mi? Öz sesindey? Hello, teacher. Murat. Hello, teacher. Sevinç. Hello, teacher. Tevin. Ayperi. Doğru mu? Sarıgül. Sevinç. Sevinç. Hello, teacher. Sarıgül. Hello, teacher. Kim o? Öz sesindeyim. Ben okuyayım der. Ben okuyayım der. Hep elin okuyayım. Kim o? Sen de ne? Hello, teacher. Ben okuyayım mı? Okuyucu değil. Hello, teacher. Kim ol? Bilemek. Hello, teacher. Mehriban mı? Hello, teacher. Hak verdi derler ha? Terde ne? Şunu çok kapıyorsan anca bolurdun mu? Hesel. Geç. Good morning. Mekan. Hello, teacher. Ya Şah Muhammed ya Kerim. I was a biri. Terde ne? Hello, teacher. Kerim. Hello, teacher. Söyünç. Hello, teacher. Resul. Hi, teacher. Murat. Değil mi? Hi, teacher. Bilmem oğlum kim bu? Kız mı oğlan mı? Oğlan. Şah Muhammed. Yes. How are you?
Mekan. Hi, teacher. Nahrawan. Hello, teacher. Taydana? Hello, teacher. Saragul. Tayanch. Tayanch. Hi, my name is Diane. Resul. No. Murat. No. Kerim. Hello, teacher. Ayperi. Hello, teacher. Taydana? Hello, teacher. Kerim. Bölme? Köp kişiden eşitýänler o energetik içme sağlığına ziyanly. Infarkt edýär, insult edýär, trevojny sostoýanya salýar diýip. Ýüregiň ritmine täsir edýär, uhyň pozýar düzümini kafein bolan üçin. Psihiski, fiziski baglylyk döredýär günni işleň. Şonýal pikir edýärler, energesik içip ondan keyif alýan adamlar. Seni gynandyrmak mümkin, ýöne bu zatlar hakykat. Energetikler çyndanam sizin organizmiňize uly ziyan ýetirýär. Esasanam günni içseňiz ýa-da köp mukdarda. Başta sanak geçişmýäli infarkt, insult, ýüregiň ritmini pozýar, uhyňyz zaýlaýar, hatda enlik bolup soňundan taşlap bilmezligi hem eltýär. Käbir adama tagmyny gyzyp içýär. Käbir bolsa energiýam bolsun, bir konsentrasiýam bolsun, bir iş edip oturýan diýip içýär. Sportsmenler näme? Olara näçe? Olan edýän diňe reklama. Alsana mena şonu düşüp. Eger siz hem şu pikirde bolsaňyz, gaty ýalňyşýaňyz. Saglygyňyzyň kadryny bilin, özüňize gowja seredin, janyňyz sag bolsun.